Salam aziz ildeşler. Türkmenistan'ımızda, Türkmenistan'ımızın içinde korrupsiya güngünün güçleniyor. Misal alalı pensionerler, emzikli eneler pasobiya alacak bolsa, pensionerler pensiya alacak bolsa, şolar kurgla sutka şu bankın önüne şu pul alar deyip oturuyor. Yani olar alıbilen o soğuğu kezellep lazeti oturanlar köp da. Ondan şu eee, bankın önüne oturun adam pensionerler alabilmiyor. O pensiyasını dine şu taşeron diyen zat var. Yani pasretnik ortada adam. Yani şu pulların bazını alıyor şu bankomattan. Onun şu politsiyalarla arası saz, o politsiyalara da şu puldan onlara da şonlara öz yankı dolyasını veriyor. Türk'üne şolar şu taşeronlar alıyor. Berk adamlar yankı karış oturan adamlar şu bankın önündeki adamlar onlar pul alıbilen ak. O dünya şu yerde kezel tapıp kezellep öldürürlerim köp Türkmenistan'ımızda. Yani kıynalıp azar görüp görürler. Köp yani şu pensionerlerden asobinna. Pensionerler, emzikli eneler. Giyecektiriq çemen omu. Çemen ya yeni bir havarda o mekteplerde uzun okuvchilara yani depterlerine biz vaktimizde yazma harpta näme dedik da. Yani şu okuvchilaryň depterlerini e, basma harpta kompýuterda yazdırıp her depterine 50 tengeden yazdırıymışım da. Her depterine 50 tengeden. Şonda näçe depter bolsa şu 20 manat ýygnaýan eken de şonça depterine şu ştoby ýanky näme basma harpta yazdırmak üçin şu kompýuterda şoňa 20 manatdan ýygnaýan eken. O depterimdi o 2 aýa ýetýärmi ýetmeýärmi ýene çalşyn ýene şolar ýaly ýanky 20 manat töläp şu depterleri ýene şonu ýaly harp ýa basma harpda yazdyryp ýene şolar ýaly näme diýen da oşo okuwçylardan 20 manat ýygnap batýar ýanky näme zata. Şo depteri basma harpda yazdırmagy kompýuterda. Türkmenistan'da ýene şolar ýaly zakon çykypdyr. Her bir hojalykdan bir adam ýanky 6-njy gün bazar gün subotnyga çykyp ýanky ýannak, ot, başga şu çapyp zat etmese adyny belleýän ekenne şolar çykmasa şolara un ýag bermeýän eken magazinlarda. O spesialny şolaryň adlaryny belläp şu haýsy участокda haýsy näme degişli, haýsy magazina degişli ene şolaryň ady berilýärmişin ýanky magazinlara. Ondan kim subotnyga gatnaşan bolsa şolara berýärmişin un, payok uny, payok ýagyny. Kim gatnaşmadyk bolsa olary zat bermeýärmişin. Ene şonu ýaly zakon çykypdyr. Politsiýalar öýmöýe girip ýazyp gidýärmişin kim barýar ýanky näme subotnyga bellep nämet gidýärmişin. Şu öýmöýe aýlanyp ýördi. Häzir Türkmenistan'da okuwçylaram şonu ýaly zastavidet goýup ýanky aptečka ýanyna alyp gezmeli. Şu aptečkada indi hemme zat bolmaly, zilyonka, ýod, marla, bint, hemme zady bolmaly. Ýöne şolary şu aptečkany şu mektepde goýup gidýärler. Ondan şu mektepde goýup giden aptečkalaryň içinden şu muallimler şu içinden zatlaryny alyp ýene şu aldyrtdy da şu okuwçylaryň enatasyna
şu içinde şurada şu derman eyle yankı